Ne bir şänik kızlar ýaňyz. Ertirňiz haýyrly bolsun. Gowum ýagdaýlaryňa turduňyzmy sagaman. İnşallah Wi-Fi'larınız tölenir diýip umyt edýän. Sebäbi bu naýy ikisi hepden ikinji güni. İnşallah tölen akalım. Bilen prosmotrmy da ýagwalyn. Ondan siz like, kommentariýa, onuň gowy sözlerini etmeseňiz bir-de öz-özüme aýnada gurlap duran ýaly görýän özümi. Şolar ýaly gowum janyňyz sagmy. Bu nesip bolsa işe gitmekçi we size bir zatlar aýtmakçy. Gow habar däl. Gow däl habar aýtmakçy. Şoň üçin meni gollamaňyzy, ýanymda bolmaňyzy hemişe ýalak sizden haýyş edýän. Gaýrat edin akylym. Men hakykatdan märe gaharym gelýär-de, ýöne zat edem ha işe baryp çekmejik gow edip düşünürüm. Ve sizinle paylaşarım akılım. Men sıptırmam. Näme? Çiğrem kalmiyacına mengledik bütün. Oku başladın ağaydın. Gelmeli gel. Gıdan tanı bollu gıdan da. Aklım idime sağın bile ne oldu? Hep kim ala dediktir de niyem aytsak niyem oldu deyip. İş var adalay. İş var. Gow düşünürjek ýa-ni garaşyň bu ne tip bolsa. Ala diýýäňde bilýän many. Nemeň sağyny gowtany. QR kodly hemme zatymyz şonu aýdaly QR kod bar. Diňe okulup öň galan ýüklemizde we okulup başga ýüklemizde de o zat ýokdur. O QR kod ýok. Ony o zat edip bilip alınbam ýa-da işe jaň edip soraýyn gyýylar. Gidinizde dürtük, ondan soň ýagly. Gidin ýanky klient ay. Karaçy öňdüki gara kremde alýadym dokudaýma gitdi diýe, soňky çykaran diýe, uzyň nemeliň diýe, 2 aýda ýetmedi diýe. Basylýanlar. Ona biz ýa 200 manat pul berdik diýe, biziň näme gotormaýan gramy bar diýdim onuň diýdim. Öňkün diýdim uçy diýdim inçelçik. Dedim azken şu adım lep bir gısyany lep pişgirýändir ona dedim. Ýok Sahra aýdyň şonu diýe biz de munça pul berdik diýen şonu özüm düşündirmem goýar ödülüm ýokdur. Krem alypdyr, kalanda hudaýypdyr sanki. Hikaýada ýetmedi. Komşular bilen ulanan bolaýmasam aýda ol. Ondan şabır gerek. Kim gençe tene düşkedek şey basmadaly. Meni serem bitdi. Bir jegede fikirlerim gara krem, gaty inçe çalmaly. Aýdyna minimum 3-4 aýyňda hökman gitmeli. Şu kamerany ortaşy munyal tertipsiz çağırdy bulasyndan. Ene, seredim. Öňkün agdy bunýalar leýlekdi bilýäňiz-de, her wagt bir zadyny üýt götmesek, görýäňiz-de padelkasy çykýar adamlar şonu aýtjak bolýan men size. Bu gelen ýükümizde de ne edil şunusyny üýt götüp gapajagyň. Seredin. Bolly. Onu gat kençelýäňiz-de, ýüzüňizde bir hil derledi, bir hile diýär. Ne bir şänik kızlar ýaňyz şu ne? Seredin ýaýraýşyny, ne? Seret şundan galy da şu tarapdan. Seret neýlek nemeli bol. Ne? Mıç bolana bahasy 200 manat alergiýa ýüzüňizde dürtük gaty neçe vitamin ma içinde hatçaga çykanlar aptekden derman alaňyzda nähil hatçykka şonýal hatçykka şonu alyp okan akylym alergiýa pişijek ýeriňiz bolsa bir ýeriňizde garalma bolsa derman görýäňizmi düýbünne bepantol bar. Ýüzüňizde vitamin edýän zat bar. Diýene şu haty okan içinde näil zatlara peýdasy bar bu gara krem. Bahasy 200 manatdan 150 milli. 150 milli ha şu. 150 milli 200 manat bahasy bar. Ortaňyzyň aşagyna başga terseňiziň şu taýsyny käkişiň garalýa menne ýok dogrym öňem ýokdy men krem etdi diýip alamaýyn. Asyl ýokdy menne gararma ýok hiçem. Şonu alak ýa-da ökçäňiziň şu topuňyzyň şu taýsy gapgara bolýar ana şu zatlara derman şu. Ada çykçalmaly akylym gaty a çalmaly 200 manat bahasy bir ýeriňizde bişik alergiýa kokuşyň tenýär ana şoňa da derman.
Öýmeden ýoğdu dermany şu zat. Gün bir zat böler öýde avtomat kara krem çalıp bolay ýa çynyma aýtýan. Tereden gaty gowy. Ha Zahra. Altın çayxanada ýetler getir bulan. Bu ece tere sulak hacını yetmeli. Vay. Zatlar näýdi? Gaty gowy. Davay dikkat edelim. Vale. Davay. Nerede yem getirttik size. Girin. Görüştürelim, iştirelim. Aynen. Abi kaşıklarda kendine parçacık edelim. Ece. Aha. İçime boğma. Burada var hemen beyt. Bu kapılarına göre dayın da. En kıvara şu tarafta bir bu taraf ne kadar şeyle çöpür şeyle duruyor. Make beyle duruyor. Altın çayxana. Yok bu küçük. Açma. Minka. İşte başkasını açsaydım. İşte. Tüycüm bana. Uyçun. Olsam sen işini çalışmadın mı? Ay melek. Sürpriz. Sarmaya durdum. Gör altın çayxana sarmalarım marki. Alan nereden alan dedi bizim dağıtmadı da. Ece geleceğim çekeli. Ata bandırıp Sor. İyi bol. Öyle. Yok da Mi? Rahatlar seçken. ama herhalde. Döktün mü kaydım? Dökülü. Çıkar bak çıkar. Ece. İçine mi gireyim? Ece. Bulan ışıklar kan. Uyçanı. Bulan işikler. Bar ışıklarından al. Hem rahatlar gördünüz altın çayxanadan bugün dastak getirdik ödümde. Ben ilk barlayan, görüştürüyen, ondan size maslahat veren, bilýän-de hem rahatları iyiydim. Ben iyiydim, bular hem rahatlan da görüňde gaş wat ha. Min söyle efendim sen göster. Näile köpçüs bilen santydy. Ne diyor? Teredeydi ama. Çorbasyny getirişlerine ferette. Başa koysam dökülmeýär. Ece. Bu ne? Bloklu. Şanyal gow diýjek bolýan kaçty balarna feredim. Elden zordan açtık. Hakikat şerýaly. Çorbalara da nemeden gadarna neýlek gelen varsa şu derece gyzgynlykda dur tutmam bilen makçyny aýtsam ne şeylere tutýan. Sebäbi neme? Batylýan ekän şu dastlara tereden adamlar. Salad ýip göräýdi. Prosta gulaş. Eltip berme hırmatlar bar. Jibol muzkalar bar eken bular. Altınca atıqınıydı mı? 5 ay tatlı mı? Hani o ya salat. Ondan sonra adat nat ve kart görünüşünde adatlar var. Söyleme ya. Ya o töleme yağdayı 94 11 61 dastak ettiresiniz gelse. 72 35 47 altı çayxananı bilmeyen yok. Yana men ýatla daýyn size de aýdaýyn. Yetiniz gelse arasaca, amatlıca. Tağamlarım bet. Baxa neme tağamlarım qowken arkaýa zakaret bilersiniz. Siz zakaret bilin, bizim ýipçeli. Geyindim işe taraf barýan. Mekke ýerinden düşdüm.
Neme gıydılar gayrat edip şuun men hemme dadım gollan qati aytmal zadımma gollaştırın gıydılar men haýyş etýän size şunu ara aydıp diýinmasam on çaresine seretdirgen şeyle de inşallah bu söze toba yani umuman akalıkça olsa da yüreğime de bulaymasın orada neme bulaymasın ne bir nemeden dinyan biri başlayan ne neme deyip neme koyacağım bileme bakalım haram bağdalar yediniz beşiniz yedin neciyiz ben şunu paylaşacağım. Mehvanlar aslında gelip size haber verecek bolmana geldim dere. Garad gepiniz xeyri. Gutlu bolsun pazarkana çıktı nemede güneş kremine. Inni nehil tanamalı biz diyen pazarka uğraştınız bizem size bizimkin orijinal nehilik pazarka neyli şon düşünürecek men size mehvanlar. Gayrat edip dikkat edinler. Aşgabatda hiç yerde yok. Dine marda var. Dine marda orluşu var. Baxasam 70 manat bilen 100 manat aralygy tuturan mahallarından satýarlar. Habarynız bolsun bir kopya. Ene bize bulara orijinali, bu da pazarkasy gaýlar. Ene. Ine nehil tanamaly, bularda hiç hili klonka yok. Türkmenistanna Türkdäki magazinlerde klonkasy geldi, ýöne QR kod bardyr ol. Türk garşdyrmaň, diňe Türkmenistan üçin aýdýan. Ene bularda klonka yok, ene şular ýaly. QR kod yok. QR kod näme gaýdylar? Ene şular ýaly. QR kod bolýan şular. Beredim. Şul pajelkada yok. İçine serediňizde de şular ýaly. Bizde QR kod bar, orijinalyna, amma hiç ýerine QR kod ýokdur. Habaryňyz bolsun. Gapagyna serediň gaýdylar. Bizdenki aýna ýaly ýarpylap duranlar. Pajelkada mutnu bolup duranlar. Görşüňiz ýaly. Şondan tanap bilýäňiz. Aşagyna serediň bizdenki oýuljak şeýle zady bardyr. Ene. Ne buň aşagam plasmas goýumadyr. Görýäňiz ikisiniň aşagynyň tapagyna iyisine de gerek gelenne munna aloy veren bir hijek iyis var. Hakykatly orijinal güneş kremlerine hiç açanam iyis bolýan däl rakylym. Iyis tutuculugy bolanna krem suwuklaşýar we peýdasyz bolýar. Bizimki içinde iyis ýokdur hiç elek ýagdaýda habaryňyz bolsun. Umuman gepiniz xeýerine hil tanap bilýär diýseňiz QR kody ýok. Ene şu zady ýok gaýdylar. Ene şu zady. Bu da adam näde barlap bilýäňiz, şeýle okadýaňyz telefonuňyz bilen okadyňyzy üstüne şu tarjada basaňyz da gönüňiň Instagram sahypany çyksa orijinal men zadymdyr. Munna bir QR kod ýok. Zaten pazarkalar QR kody edip bilmeýärler. Şu sebäpden goýdyk biz QR kod diýýänlerdi. Şoňa dikkat alın. Marda wadyňa hiç ýerde ýok başga ene. Bul pazarka ikisini tutaňyzda danim orijinallygy bildirip duranlar we orijinalyň gapajygyna şu zat hukman bolýanlar. Habaryňyz bolsun. Amynna bolýan hiç hili o zat ýok. Gaýlar. Mara welaýaty inne haçan munsaplap berýän diýseňiz belkallajan ýani ýüreklerine iman dileýän inne adamlaň saglygy bilen oýnaýarlar. Siz maňa däl bütün adamlara diýan ýetirýän, şonu alyp satýan magazinçiler haýyş edýän o hereketini de etmeýän bäşmançy köp gazanýany adamın saglygy bilen oýnamak gowdal. Meniň azabymdan, reklamamdan, nememden geçdim. Çynyma aýdýan geçdim. O zatdan ene şu pajarkalardan ýadadım. Mara welaýatyna pajarka badyp aýtdyňyz da häzir biziň orijinal neden almaly diýseňiz Kuwat. Ýagny Aýjamal parfümeriýa bardyr. Aýjamal parfümeriýa diýip TikTokda goýan, aşagda Instagramda da Aýjamal parfümeriýa diýip ýazsaňyz hökman çykýanlar mehwanlar. Arkaýyn şolara jaňa dip orijinal diýillerimiz şu taýsynyň diýilleri köpräk öňgürledim ýöne habardar bolmakalym. Sag bolun. Mehwanlar gelenme göre zatlamyzy görkedeýin ýa näme aýdasym gelýär. Biziň hemme zadymyz QR kodlaryna şular ýaly QR kod bardyr. Ýöne käbir magazine berýän adamlarymyz bilen urşýaňa sagynyň köpsine ýok pajarka bilen aýyryp bilen dok diýýäňiz.
öňkü ýüklemede QR-kod çyndanam ýok. Wagtçyk yerlerde öňkü ýükümimizi bağ bolmagy mümkin. Ýöne pajelka bilen originaly yer bilen göýük ýaly tapawdy dedim. Gaýrat edip magazyna satýanlar alman pajelka diýilýär zadylar. Original gowa beýtmäň adamlaryň garagysyna galma. Inni Aşgabatda wapşa pajelka ýok. Diňe welaýatlaryň käbir yerlerde pajelkalar görnýär. Diýjek bolýandadym, ene bular ýalak saunamyz bar, görşüňiz ýaly YouTube'da da garşy kese saunamyz bar, içinden saun çykýar padarka, bizim haritlamyz ondan süngerliğimiz da şunna da bada karkat görýäňizmi? Ondan soň eneme bar bul scrap. Owa. Adi ýadymdan çykdy. Näşin ýaşygyň alym bilgeçliği alartyňyz ýalak. Näme üstüne borumuz var, ritkim ilamyz var, görşüňiz ýaly gözalty serumlarymyz var. Ondan soň derman. Muňaraýyny näme diýip bilemek. Gara kremim diýip jekler. Ulam saç ötürýän biberiýa suwumyz var. Sarmanam şe görkezmek gerek gel. Şol üçin arkaýynda diňiz atlamazan alyp bilýäňiz gaýlar. Almak üçin 61lik 87 ya da 64'lik 60-98 88 hemme ýerde de Balkanda hemme ýerde de welaýatlarda da dealerlarymyz bar. Arkaýyn gelip alşyryşlerini edip jaňlaşyp bilýäňiz. Sag bolun.